Her kim öz aga, ini, doganynyň ýanynda ýaşamasa, rahatrak ýaşaýar-da. Şol doganynyň arasynda, gaýynene, gaýynataň arasynda, geliniň arasynda ýaşasa, narahatçylygy kän-de. Musulmanyň haly şujüre bolupdyr-da. Ýogsa bileräk bolsa gowy-da. Ýok, indi bir forum bolupdyr, azbes bihormaty kän, azbes kyl-u-kal kän, azbes kep gatnatmak kän, bir kefiň üstüne ýüz kepden müň kep goýup aýlanýa. Aý, görmäýin-de, köýmäýin-de, rahat ýaşaýyn diýip, her kim başga ýerde, hatda bir topar başga şäherde ýaşasa rahat ýaşaýa-da. Gulagym dyndy narahatçylykdan diýip. Musulmanyň bolmaly ýagdaýy bijire däl, ýöne şijire bolupdyr-da. Bir är heleý jany bilen raýat etse-de, bir topar ýerde gaýynene gaýynta raýat edenak. Elti raýat edenak. Är raýat etse, heleý raýat edenak. Bir dogan raýat etse, o raýat edenak. Ýadaýa-da bir pahyr-da. Aý, başga ýerde ýaşaýyn diýýär-de.